Tomusun ol jydrama ıssısyndan, işe ýa-da okuwa gitjek wagtymyz rahat we derlemeden gitmek üçin haýsy reňktäki eşikler geýmek gerek? Garamy ýoksa akmy? Dünýämiz klimatyň ütgüşiniň netijesinde gatyk gyzgyn howa bilen boguşmaga dowam edýän wagtymyz geýýän zadymyz bizi sergin tutup bilýän zat bolup garşymyza çykýar. Ýöne gyzgyn howada ak zat geýmek bilen gara zat geýmeň arasyna bir tapawut ýok diýsem, bilişimiz ýaly. Ak renk garanyň geçişi ýaly ışıgy emmek ýerine serpikdirýändir. Gara renkli matalar ışığın hemmesini tutýanlyklary üçin ak matalar ora tenimizi has gyzgyn tutýandyr. Bu tarapdan seredenimizde Tomusun bu jydrama ıssysynda açyk renkdäki eşikler geýmek bizi rahatlatyp bilýändir. 2019-njy ýylda geçirilen bir barlygda 9 renkdäki eşikleri gün şöhlesiniň aşagyna goýdular we ortaça 5 minut içinde näderje gyzýanlyklaryny ölçemek üçin termografik bir kamera ulandylar. Netijeleri iň sowuk galan renkiň ak, sary, çal, gyrmazy, gök, ýaşyl, goýy ýaşyl we gara renklerdigini görkezdi. Ak we sary eşikleriň ýüz tarapy ortaça 30 graduslarda wagty, gara we goýy ýaşyl renkdäki köýnekler 45 gradus görkezýärdi. Ýöne bu geçirilen barlygda garaşylmadyk bir ýagdaý boldy. Gözlegçiler garanyň dälle, goýy ýaşyla çarpan infragyzyl şöhlesiniň 87 götermini emýänligini gördüler. Aslında gyzgyn howada derlemezlik üçin özümizi rahat duýmagymyz üçin geýýän eşigimiziň renkinden başga da onuň materialyny öňsermemiz gerekdir. Gyzgyn howada giýiniş eşikler sergin duýdurup bilse-de, gara renkdäki ýa-da ak renkdäki jinsi materialyndaky tulum bize rahat gelmez. Howa çyýgly we gyzgyn wagty töweregimizdäki howada suw buýugyny doýandyr. Bu sebäpden derleýän wagtymyz der tenimiziň üstünde galar. Derin buğarmağının öňüni almak üçin suw buğunyň geçmeni ruhsat berjek bir materialy eýe bolan eşik geýmelidir. Bu sebäpden dem alyp bilýän diýilip tanalýan materialdaky eşikleri geýmek gerekdir. Paňta we polyester üstüne düşen infragyzyl şöhlesiniň köpüsini üstüne emer we ýzyna serpikdirir. Ýöne bu material görünýän ışıgyň 30-40 göterminiň geçmegine de ruhsat berýändir. Bu da bedeniň has şalt gyzmagyna sebäp bolýandyr. Paňta çyýglylygy emer we çalt guraýan däldir. Zagar matalar uly lifleri sebäpli dem alyp bilýän aýrytylygy bardyr. Ýöne paňta ýaly munuňam guramasy hayaldyr. Neylon we polyester çygy emýänligi we çalt guraýanlygy üçin has köp saýlanýandyr. Ýöne munuň bilen bilelikde ýysy hem goraýanlygyny bilýäs. Bilişimiz ýaly halka arasynda günüň aşagynda ak renkdäki eşik geýmegiň gowlugyny bilýäs. Sebäbi ak diýen renkimiz ışıgyň bütün tolkun boýlarynyň netijesinde döregän renkdir. Has dogrusu, beýnimiz bütün tolkun boýlaryny şol bir wagtda alýan ýagdaýyndaky bu signala ak hökmünde kabul edýär. Eger ak üstüne düşen bütün ışığı ýerine serpikdirýän bolsa, onda elektromanyetik spektrumyň has giňiş aralygyny bizden uzak tutýar diýmekdir. Onda gyzgyn howada gün şöhlesiniň aşagyna çykanmyzda, ak renk geýen halatymyzda serginlemegimiz mümkin. Şeýle dämi? Demirgazyk Afrika çöllerinde ýaşaýan bedewileri göz-öňüňe getiriňani. Egerde ak renk geýmek gowalsady, çölle ýaşaýanlar banysyna gelýän bedewiler garaşyk geýerlermidi? Şoňa meňzeşde olaryň ýetişdirýän goýunlary we geçileri näme üçin garagylly boljak ýagdaýda evolýusiýa geçirendir? Özümizi bir adýalyň aşagyndalygyny hyýal edelim. Bu ýerde bizi gyzdyrýan zat adýalyň döredýän gyzgynlygy däldir. Yorgun bedenimiz bilen yorgunyň arasyndaky howanyň otogdaky beýlik howadan aýrylmagyna sebäp bolar. Şeýlelik bilen bedenimiz tarapyndan bölünip çykarýan gyzgynlyk bu arada gysylan howany gyzdyrar we biz gyzgynlyk duýgusyny duýýas. Ýogsam yorgun bize hiç ile gyzgynlyk berýän däldir. Egerde elektrikli bir yorgun bolmasady. Ak renk
Günden gelýän ışıgy elbetde ýüzüne serpikdirip biler. Ýöne bedenimizden çykýan gyzgynlygy hem ýüzüne serpikdirip bilýänler. Egerde munuň gyzgynlyk duýgumyza täsiri köp bolsa, günden gelýän ışıgy ýüzüne serpikdirmek ýerine bedenimizden çykýan gyzgyny ýüzüne serpikdirip biljek bar. Renk kullanmalydyr. Bu da bilişimiz ýaly gara renkiň işidir. Gara renk üstüne düşen ähli ışıgy emýändir. Ýöne şu taýda şunam unutmalyň, bizi gyzyklandyrýan zadyň biri ol emilen renkleriň nire gitýänligi. Egerde gara eşik geýen halatymyzda dar we bedenimiz sarayan bolsa, hem günden gelýän gyzgynlygy hemde bedenimizden çykýan gyzgynlygy emip biziň gereginden hem has köp gyzmamyza sebäp bolup bilýändir. Bu sebäpden gara renkdäki eşikleri peýdalanmak üçin gün şöhretiniň aşagyna giýiniş gara renkdäki eşikleri giýmek gerekdir. Bu ýagdaýda bedenimiz bilen eşigiň arasyndaky gysylan howa aňsatlyk bilen ýer çalyşyp biljekdir we eşigimiz bizden gelen gyzgynlygy täsirli bir ýagdaýda parçalamaga kömek eder. Hakikatdan hem bundan öň geçirilen gözlewleriň birine ak ýüňlü sygyrlar we ak tüýlü kepderleriň bedenine ýetýän gyska boýly radio mukdarynyň gara ýüňlü we gara tüýlülere görä has köpligini, ýagny ak renkdäki haýwanlaryň bedenleriniň has şalt gyzýanlygyny görkezipdi. Ýa-ni bedewiler hakynda aýdyp geçipdim gysgaça, bedewilerin geýýän gara donlary, ak donlara garanyňda radiasiýa ýoly bilen günden 2-3 esse köp gyzgynlyk almakdadyr. Ýöne bu donlaryň aşagyna howa akyşy has täsirli bolany üçin gara donlar bu gyzgynlygy derä ýetmeden ol ýerden uzaklaşdyrýandyr. Bu donlarda bu ýagdaý iki renk üçin hem geçerlidir. Men pikirimçe gün şöhretiniň aşagyna sergin we rahat galmak üçin güýçli bir renk ýok ýaly görünýär. Gaty köp faktor bu duýga täsir edip bilýändir. Ak gara saýlawynyň arkasynda da pikirçimizden has güýçli bir fizika ýatýandyr. Egerde dar eşik geýmek halaýan bolsaň onu açyk renkdäki eşikleri geýmegi, giýiniş ýagny giň eşikleri geýmek halaýan bolsaň onu ýapyk renkdäki eşikleri geýmek biz üçin gowsudyr. Men aman hümme. Indiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.